Salam dostlar, ilki bilen ähliňizi kanalymyza hoş gördüm. Videomyzyň biz bu gezek sanynda köpleriň bilmeýän internet download manager programmasyny kompýuterde nädip ulanmalygyny görkezek. We videony siz hökmani suratda ahirine çeli görün. Men videonyň ahirinde şu download manager programmasyny edip bolýan live hakkary görkezek. Onda näme taýyn bolsaňyz videomyza başlaýas. Egerde siz kompýuterde internetten faýllary, oýunlary skaçat etjek bolan bolsaňyz, biziň Google Chrome'myz ýa-da beýleki browserlerimiziň zagruska programmasy ören gowy bolmaýar. Ýagny biz browseryň özünden skaçat etjek bolanmyzda biziň faýlymyzyň gowrumy ulan bolan ýagdaýynda öz-özünden pauza berýär we biziň faýlymyzyň izini dowam etmek mümkin bolmaýar we biz öz skaçat etýän faýlymyzy täzeden başlamaly bolýar. We şunyň ýalyk problemalary çözmek üçin bize internet download manager programmasyny ulanmak galýar. Internet download manager programmasy platny programma bolanlygy sebäpli onuň men pro versiýasyny videonyň aşagynda linkini bilen goýdum. Şol ýerden ýükläp alın. Ýükläp alanmyzda biz görýäs, biz arxiv faýlyny ýükläp alandyr. Arxiv faýlynyň içinden programma çykarmak üçin biz WinRAR programmasyny ulanýarys. Egerde siziň kompýuteriňizde WinRAR programmasy ýok bolsa, onuň hem linkini men videonyň aşagynda goýar. Şol ýerden WinRAR programmasyny ýükläp alın. Biz özümiziň arxiv faýlymyzyň içinden download manager programmasyny çykarýarys we ilki bilen biz özümiziň programmanyň stanowka etmeli. Stanowka edengizden soňra men aýdypdym, programmamyz platny programma diýip. Ony aktivasiýa etmek üçin özümiziň stanowka eden dilimize görä ýokardaky aktivatorlary işe goýarmaly we aktivatorly işe goýaranmyzda hökmani suratda administratordan goýarmaly. Egerde siz administratordan goýarmasaňyz aktivator işlemeýär we biziň download manager programmasy pro versiýasyna geçmeýär we biz download manager programmasyny iň köp 2 gün ulanýarys. Ondan soň programma işlemeýär we aktivasiýa soraýar. Şonuň üçin biz täzeden şol mesele dolan gelmemiz ýaly ilki bilen siz öz programmaňyzy aktivasiýa edin. Aktivasiýa edendikden soňra öz programmamyzy işe goýarýarys. İşe goýarmak üçin meşganyň çep tarapyna 2 gezek basyp programmany açmaly. Programmany açanmyzdan soň biz eýem görýäs programmanyň interfeýsi ören ýöneköý. Programmanyň ýokardaky çep tarapynda dabawit knopkasyny görýäris. Bul dabawit knopkasynda biz özümiziň skaçat edýän faýlymyzyň URL adresini kopýat edip şol ýeri wstavit etmeli. Wstavit edenimizden soňra načat kaçat knopkasyna basyp biz özümiziň faýlymyzy skaçat edip bilýäris. Ýöne bul hemişe özümiziň wagtymyzy köp saklaýar. Şonuň üçin biz gönderiňi egerde bir programma ýa-da beýleki faýlary skaçat etjek bolanmyzda programma işe goýberler ýaly özümiziň ulanýan browserimize şol download manager programmasynyň razraşenýasyny goýmaly. Razraşenýany goýmak üçin onuň iň awsat usuly Google Chrome bolup durýar. Google Chrome'dy açýarys we ýokarda biz eýem görýäris download manager programmasyny stanowka edenmizden soňra Google Chrome'a awtomatik ýagdaýda özüniň razraşenýasyny goýberýär we biz bu ýerden stanowka knopkasyna basýarys we download manager programmasynyň razraşenýasyny Chrome'a dabawit etýär. Indi biz Google Chrome'yň içinde haýsy bolsa bir faýlary skaçat etjek bolan ýagdaýymyzda download manager programmamyz awtomat işe goýberýär we biz kaçat knopkasyna basyp öz faýlymyzy skaçat edip alyp bileris. Egerde siz Yandex browseryny ulanýan bolsaňyz onuň hem razraşenýasyny Yandex browseryne stanowka etmeli bolýar. Egerde onu stanowka etmegi bilmeýän bolsaňyz men görkezeýin videodaky edilşi ýaly edip razraşenýany stanowka edip bilersiňiz. İlki bilen biz Yandex browserimizi açýarys we ol ýerden dapalnyň ýerine barýarys. Soňra biz bu ýerde garaşýarys we C diskimizde stanowka eden download manager programmasynyň faýlynyň içine açýarys.
o papkasynyň içinde açanmazdan sonra bu ýerde aşağı geçenmizde eýýämdi görýär. Yandex browserynyň ikonkasy bilen onuň razraşeniýeti eýýäm bize taýindir. Biz şonuň özümize gerek razraşeniýetini çekip alyp Yandex browserymyzyň içine goýberýär we biziň download manager programmasynyň razraşeniýeti Yandex browseryna hem geçýär we her Google Chrome'daky ýaly skaşat etjek faýlymyz awtomatik taýda özümiziň download manager programmasyna geçýär we biz şol ýerden özümiziň skaşat etjek faýllarymyzy skaşat edip alyp bileriz. Men videonyň başynda aýdypdym, videonyň ahyrynda men size download manager programmasynda edip bolýan lifehacklar görkezjek diýip. Meniň görkezjek lifehackym şol download manager programmasynyň ýokaryndaky köne ikonkalary çalyşmak. Ikonkalary çalyşmak ören ýöneki. Onuň üçin biz diňe ýokardaky download manager programmasynyň panelindaky vid knopkasyna basýarys we bu ýerden panel instrumenti diýen ýerine gelýär we bu ýerden Посмотреть другие paneli diyen knopkasyna basyp internetden özümize görek isten ikonkalary skaçat edip alyp bileriz. We skaçat edenmizde biz arxiv faýly skaçat etýär. Arxiv faýldan özümiziň ikonkalarymyzy çykarýarys we ony copyright edip alyp C-diskdaky download manager programmasynyň papkasyny açýar we bu ýerden toolbar papkasynyň içine açyp ýanky copyright eden ikonkalarymyzy şu ýere gustawit etmeli. Gustawit edenmizden soňra download manager programmasyny dolgyny öçürýär ýa-da bolmasa kompýuterimizi perazagruska berýär. Soňra download manager programmasyny täzeden işe goýýar we ýanky baran vid ýerimize baryp şol ýerden panel instrumentów diyen knopkasyna basyp özümiziň soňky skaçat eden ikonkalarymyzy şu ýerden gurnap bileriz. Meniň size görkezjek ikinji lifehackym şol download manager programmasynyň üstü bilen YouTube'daky videolary ýükläp almak. YouTube'daky videolary skaçat etmek üçin özümiziň razraşeniýetini stanowka eden browserymyzyň içine açyp şol ýerden youtube.com saýtyny açmaly. Saýtyň içini açanmadan soňra özümize gerek isten videomuzy saýlap alýarys we videonyň içini açýarys. Videonyň içini açanmazda biz eýýäm görýäris ýokarda skaçat knopkasynyň barlygyny we şol skaçat knopkasyny basyp özümize gerek kaçtylan saýlap alyp YouTube'daky videolary download manager programmasynyň üstü bilen ýükläp alyp bileriz. We şunuň ýa-görnüşde download manager programmasyny ulanyp bilersiňiz. Başga-da download manager programmasy barada soraňyz bar bolsa kommentariýada berin, men size hökmen jogap bererim. Eğer videomuzu halanırsanız like basın, halamadık olsanız dislike basın, kanalımıza a'za bolmadık olsanız hem kanalımıza a'za bolun. Biz sizin bilen häzirlikçe şu videomuzu bilen hoşlaşýar. Indiki video çeli sağ olun.